Lewapda bu ýyl pahtanyň pet hasylyna garasylýandygy baradaky maglumatlaryň arasynda ýerli etraf we polisiýa işgärleri gowuçy meýdanlaryň golaýyndaky utlaýan iri we kiçik sakly mallary saklap, olaryň eýelerine jerime töledip başladylar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Lewap vilayatyndaky habarçylary maglumat berýärler. Suwun Farapda etraf resmiýetleri barlyk geçirip gowuçy meýdanlaryň golaýynda utlap ýören we hatda daňalygy duran mallary hem uloglary ýükläp äkdiler. Häkimetler muny pahtany ýitkisiz ýygnamak işleriniň çäginde amal edilýändigini öňe sürýärler. Emma kärendiçiler deperetrer ýaly meýdanlarda pahtanyň ýokdugyny aýdarlar diýip bu ýagdaýlary başdan geçirenleriň ensemesi bilen söhbetdeş bolan Azatlyň habarçysy gurrun berdi. Onun sözlerine göre gowuçy meýdanlarynyň golaýynda saklanan mallar soňu bilen etrawyň oba hyzmat idarasynyň garajlaryna eltilip, ol ýerde 20-nji oktýabrdaky ýagdaýlara laýyklykda 130 sygyr, 100 çemet hem goýun geçi toplanıpdyr. Resmiýetler ownuň sakly mallaryň her biri üçin 300 manat, iri sakly mallaryň hersi üçin hem 1000 manat möçberinde jerime töletirýärler. Bu pullary berip bilmedik adamlaryň mallary ýygyna gaýtarylmaýar diýip habarçy belledi. Mallary ellerinden alynan kärendiçiler gapsynda mallary saklar ýaly ýürüýti paxta ekýändiklerini, egerde paxta planyny dolup daxotlaryny alan halatynda hem güngüzürany aýlamagyň kyndygyny, mallary üçin jerime töler ýaly pullarynyň ýokdugyny düşünürjek bolsalar-da, resmiýetler olaryň arşikaýetlerine gulak gabartmandyrlar. Bu ağırlıkda döwlet telewizionyasynda ýurdun gowuçy meýdanlaryndan bol paxta hasylynyň ýygnalýandygy baradaky gaýtalanýan gurrunlaryň fonunda paxtaçy kärendiçiler pet hasyl sebäpli özleriniň döwlete bergdar çykmagyndan aladaga alýarlar. Ýatdatsak Türkmenistanda mundan ozalky ýyllarda paxta we buğday plan borçnamasyny berjäýdi bilmedik kärendiçiler prokuratura çağırılıp olara garşy deriňe işler hem gozgalypdy. Farapda kärendiçiler gözüňünde tutulan paxta plananyň 10%-iniň hem berjäý edilmändigini aýdarlar. Häkimetler bir taraplaryň 25-nji ýyl dönümi münasibetli Türkmenistan bir taraplaryň mekana atlandyrylýan bu ýylda paxta planyny dolup bilmändiglerini äskär etmejek bolup, diňe kagaz ýüzünde ähli borçnamalaryň ýerine ýetirilendigini ýylan etjek bolýarlar diýip, bu wagtynda ýerli resmiýetler we kärendiçiler bilen söhbetdeş bolan habarçymyz gurrun berdi. Azatlyk radiosy ýokarda beýan edilýän ýagdaýlar dogrusynda Lewap vilayet we Farap etrap häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Galy berse-de Azatlyk ozalky ýyllarda da bolsa ýaly bu paxta mögsüminde hem häkimetleriň mejburi dähmeti baş goşýandygy barada maglumatlary beripdi. Halkara hukuk gurumalary Türkmenistany paxta meýdanlaryndaky mejburi dähmeti üçin tanqidlaýarlar. Şu ýyl Türkmenistanda 1.250.000 tonna paxta hasylyny ýygnamak meýilleşdirilýär.